hormatly watandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 12-nji dekabry hepdeniň duşumy güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanallaryna. Şonky biziň gepleşimiň temasy Türkmenistana kim kömek eder? Ve beýleki soraglary ýa-ni efirden gelen soraglary jogap berer. Men şu gepleşimde ýene biziň bilen Musa Dewletiniň aktivçileri gatnaşýar. Musa, salamu aleykum, hoş geldiňiz. Sağ olun. Salamu aleykum vatandaşlar. Salamu aleykum Murat. Doğrudan Musa, şu gepleşigi siz appartanyňyz go bolardy. Men size ýene şu administrator rol berýän siz apparın. Eger kyn bolmasaňyz. Bolýar, tapawut ýok. Vatandaşlarymyzdan bir näçe soralar var. Esasen hem şol siziň iş saparyňyz bilen bagly soralar gelýärdi bir toplar. Amerika iş sapary bilen bolduňyz. Mümkin bolsa şol soralar bermekçi. Bolur. Birinci soru onda eger Türkmenistan milleti çıkmasa Amerika kömek edip bilermi? Eger Türkmenistan düşünmedim. Türkmen milleti çıkmasa Amerika kömek edip bilermi? Amerika bize gelip bize derek revolüsiýan ýa-da rejim aýryp ýa-da bizim açyk saýlawlarymyzy geçirmez. Amerika aýratyn döwlet, biz aýratyn döwlet. Eger biz çıkmasak, eger biz istemesek azatlygy bize hiç kim kömek etmez. Ne Amerika ne beýleki. Ýöne Amerika her wagtdan aýdýar bütün dünýä. Biz halklara kömek edýär. Biz halkyň ýoğuluşlaryna däl, biz halklara kömek edýär. Şoň üçin şu neçeli Amerika Merkez Aziýadan baran adam ýok ekeni men birinji bolup bardym. Merkez Aziýany ýa-ni şo ýerde prezentawat etdim we hatda Latýada Türkmenistanyň prezentawat etdim we şo ýerde gönü mesaj aýtdylar. Biz Türkmen halkyny gowlaýar. Şu neçeli Türkmen diktatoryň adamlary gelýärdi. Biz hem hökümet diýip, biz hem halk diýip. Biz olara inanamyz. Sizden bilýäňiz, ine siz birinji geldiňiz, biz gepleşige taýyn. Kim gelse halkyň adyny biz gepleşige taýyn diýip aýtdylar. Geçen gezek men özüm çıkış etdim, efir geçirdim. Şu Amerika hakynda ýene şeýle sonra gelýär. Amerika höküman bize gerekmi? Özümüň günümüzü çarap bilmersmi diýip şeýle sorak gelýär. Amerikanyň kömegi höküman bize? Bize hemme döwletlerden kömek gerek. Dine Amerikadan ne? Sebäbi bizim ýagdaýymyz gatar. Ünsverilme bolsaňyz, 32 ýyldan beri Merkez Aziýanyň halklaryň arasynda Türkmen halkynyň ýagdaýy hasar. Hiç ýeli azatlyk ýok. Häzir internet ýapjak bolýarlar. Internet ýapyp, içki internet ýa-ni sistemany döredip, daşky internetden alyp bilmersiň. Şu içki sistema, şular näme goýsa, şonu okap bilersiňiz. Galyňlarda okap bilmersiň. Ine şonu geçip bunu gün-günden ýa-ni diktatorlar halky dolandyryp bilmeýändigini görüp, gün-günden halkyň ýagdaýyny, ýa-ni haklaryny alyp halky ýapyp, dünýäden ýapyp, ine şu ýollar bar ýa. Pikir etmeň internet ýapdyrylan gülýaly ýa-ni işimiz bolur, zat bolur, bolmaz. İşimiz bolur, cemiyet ösmez, medeniýet ösmez. Halkymyz wara moral taýdan şeýle ýykylar, hemme dini puluny çözür. Häzir bolýar. Şoň üçin ine biz beýleki döwletler ýaly dini pulu degen zat üstürmeler, bolmasa biz hemmemiz komissan bolup galmaly. Bizim aramızda çağrı için medeniýet, okullar, ýa-ni onuň meşgul zatlar, klublar, ýa-ni höwüsler, aýal maşgala, her hili şekilde öğretmeli. Çağrıcığı bolsa, şoň kömekler hökümetden. O çağrıcıgyň sadyklar, banisalar hemme zat gerek. Bizim pensionerlerimize, pensiýa çykan adamlaryna, bizim özümüze de kömekler gerek. Cemiyet ine şeýdip ötýär, cemiyet ine şeýle ýaşaýar. Eger şu zatlar bolmasa, biz hemmemiz komissan bolup galýar. Onda döwlet bolmaýar, bir kommersiýa sentri bolýar Türkmenistan. Şoň üçin bize hemme döwletlerden kömek gerek. Dini Amerika'da bizim Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýy, Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýy gaty agyr ýagdaýda. Halk içinde düşünen o öz ýagdaýynyň agyrdygyny. Hemme zat ýapyp. Hiç zat görenok, diňişlik görenok. Şuraya azatlyklar ýapak, Hudaý saklagyn. Bu ikisany diktator halky uklatjak bolýar, öňküsýär, ýöne inoklat bolmaz ýa-ni. Indi dewlete çykdy. Ulu
demokratik opozisiya öňüp başlady. Inni uhluk bolmasam. Doğru edýän bizde esasen daşymdan kömek gerek bir ekonomikany galdyrmak üçin sebäbi ýurdun motory esas ekonomika we ekonomikany galdyrmak üçin has güýçli döwletlerden gatnaşmaly. Ýöne şu ýerde bizim watandaşlarymız köpse Russiýany goldaýan ýa Russiýa kömek eder diýip aýdýarlar. Käbir daşawutdaky okaýan işleýän adamlar Amerika ýa Türkiýe bilen baglanyşy hasam köpräk geçirmeli diýip durlar. Bize haýsynyň köp kömek garaşmaly. Bize hem kömekler. Oruslardan mı Amerikadan mı? Haýsynyň Russiýany ünsörüm, Russiýa basyp alan Putin'e onun FSB komandası ýa Kreml, Russiýa halky bilen hiç bir baglanşyk ýokdur. Öz halkyny gyrıp otýar. Uşak edip öldürüp otýar. Öz halky Russiýadan gaçýar. Onu bizden beter kötünüp başladı her. Ön uhlap ýatyrdylar Putin walla. Inni düşdi Putin terörist ekeni, inni şondan öldür gaçýar. Inni bu Putin bunun öýlerine, kwartiralarına gelip janlaryny at başlady. Bu şeýler. Maskalaryny çağlaryny. Şoň üçin Russiýa wagty boldy 32 ýyl garaşdy Russiýa. Ana häzirki Russiýa Putin Russiýa 32 ýyl garaşdy. Näme kömek edildi? Aýdyn. Ananın bizim ağır ýagdaýlarymyzy göz öňüne tutup diktator çağırıp 4-nji derejeli gahrman diýip ýa medal berýär. Berdimuhamedowa onun ogluny şu zatlar dogry edýär, halky gysyň, men ýa diktator bolum diýip onu medal berýär. Onu näme araşmaz? 32 ýylla piştat etmedi. Öz halkyny taşlap gitdi Putin. Ýadyňyzda bolsa türkmen maşa etdi. Ýa men size gar berjek, Dvayno gражданствоны ayrın diýdi, onu golçy gitdi. Öz halky şöyle gat kötündü. Köçürürdüňiz. Onun jaýlary andy. 600 000, 100 000, 60 000 adamlar durýardylar Pasostan önüne. Pasos kömek edilmedi, hiç kime. Egerde Türkmenistanyň içindäki Pasosda öz halky bar kömek soran bolsa, etmedik bolsa, bize näme kömek edildi? Biz Türkmenler. Türkmene dine Türkmen kömek eder. Türkmen dine Türkmen genosid etdiler. Ine genosida etdi. Ine biz Türkmenler özünde kömek etmeli. Ýöne bir ikinji etapda bizi iteläp ýa gollap biljek döwletler bar bolsa kömek etsin. Oňa köpsi aýdýar ine Amerika kömek etse biz olaň gul bolarys. Hiç kim olaň gul bolandy. Biz häzir diktatoryň guly. Biz gulçulukdan çykjak bolýar. Mundan çykyp başga bir gulçuluğa girmek näme gerek? Ýa biz şol idiotmy? Berdimuhamedow ýa. Elbetde etmez. Kim bolaýsyn? Amerika bolmasa, Ýewropa bolsun, Ýewropa bolmasa Russiýa bolsun, Erdogan bolsun, kim bolaýsyn? Türkmen halky azatlykda ýaşamaly. Türkmen halky istendik wagt çykmaly içinden, giýilmeli, istendik wagt biznes açmaly, ýaşamaly. Türkmenistanyň baýlygy, Türkmenistan teýi baýlykly her bir adama ýetmeli. Dini diktatorlarda. Ine şol azatlyklar bir hökman almaly. O Amerikadan degişler, o Ýewropanyň işi ýok, o Russiýanyň işi bolmaly. Bir anlam, ýöne şol bizim şol ýa haklaryny arş ýolla bir kömek edýän bolsa etsin. Egerde kömek edýän, men size şunu edýän, size maňa soň şunu edin diýse, bize o kömekler gerekkä, o kömek der. Ol bir gulçulukdan başga gulçuluğa salmak. Ananyň biz gaty pikirlerini terk edýär. Biz Berdimuhamedow däller. Sağ olun. Siz Amerika gelende haýsy siýasatçylardan duýdunuz we olardan bilen gyzyklandy? Türkmen halkynyň demokratiýa gerekmi diýip soradylarmy? Demokratiýa taýynmy diýip? Biz Amerika gelende biz senatorlar ve kongresmenler bilen duýşdyk. Onun başga da adamlar bilen köp duýşdyk. Ýöne esasy siýasat tarapdan ýa-ni bir belli adamlar siyasatda dünyada mesele çöp bilen adamlar bilen duýşdyk. Onlar şokda boldy. Ine biz şöyle gelip şolary aýtdyk, düşündirdik, edýän işlerimizi. Bizim edip duran işlerimizi, bizim etçek işlerimizi düşündirdik. Onlar gaty ýa sürprizde boldylar. Şol siýasatçylaryň duýşanlar senatda, senatorlaryň gülleşende olar gaty gem gördüler. Olar bize garaşyp oturan eken, haçan Türkmen halky sesini çıkarıp başlar. Haçan Türkmen halky hereketini edip başlar diýip
Karşı oturan ekenler. Yine men bardım, aýtdym şuraya ýagdaý. Bize sizden pulum gerekkä, sizden dine siyasi bolu gerek. Biz Türkmenistan'ın problematyny çap çöp bilýär. İksan diktator yıkmak o problema däl. Ýöne biz 48 saatdan köp saklanyp bilmez. Putin ol gazaklary öldüren ýaly goşuny ýerip atar dedi. Gany ular Türkmenistany. Hemme dünýä propagandistler we terroristler diýip. Ine şuraya bolmady ýaly biz gollan bir ne öňünden aýar. Biz demokratik wybor Türkmenistan. Türkmenistanyň demokratik saýlaw hereketi. Bize başka zat gerekkä gollar diýsem, olar gaty geňerdir, hökman gollar, Amerika halky sizi gollar diýär. Kimde kim bir kredi senata barýan o ýerde ýanky jüwler pullu dolly ýanky bir monstrar otyr diýip kredi. Ananyň men senatorlar bilen oturup gürleşdim, kongresmenler bilen oturup gürleşdim. Gorgularyň kostyumlary meňkiden arzan. Men kostyumum gymmatda bir $3. $3. Meňkiden arzan. Köýnekleri, kostyumlary, gat sada adamlar. Men kinory görýärdim. Ýanky senator zat, maşennik, mafia zat ýoklar ýa-da. Bular gat sada. Bular Ukrainalary golýar, ýüregini golýar, ağlajak bolýar şoň ýagdaýlaryny görüp. Şol ýaly ýürekli adamlar. Hançyn Russiýa bar şol ýa. Han Russiýa bar, bolýar demokratik opozisiýa bolmasyn. Gurbanulyň komandasyna Russiýa barmy? Sizi kabul etmeýärler. Bizi her wagt bir kiçik adam diýip görýärler. Üstüme söýýärler. Son 30 ýyl. Ondan öň gowudy bolsa da ýaşata bolýardy. Bizim türkmenleriň Türkmenistan'dan esasy ýalşan ýeri ol öňkü Sowet Soýuzy bolar. Ine Russiýa goşulsak diýip pikirler. Russiýany mafia, banditler basyp aldy, oligarklar. Han Sowet Soýuzyna 110 sany oligark barmydy? Forbes'a girýär. Ýokdy. Oligarklar garşy näme görüşerler? Näme? Putin näme? Bular gollar, bular hemme informasiýany ýapyp, hemme zatlary ýapyp bandit nastaýaşy. Şoňa şo bandida daýanyp Türkmenistanyň azat ýoluna gitjek adamlar öz içinde diktator. Putin ýaly bize bize täze diktator. Mundan doýdyk, indi täze. Bize diktator diýilýär. Men şoň üçin aýdýam. Men ýerinde durma. Men bir liniýada dur. Liniýada boş. Senim lider, menim lider. Bizim hemme Türkmen halky. Biz orta çykyp kanunlary ýürütmeli. Şu kanunlar var Türkmenistan'da. Yani oraya yören o. Benim fatta. Onu kanunu yöne bir afişe yapıp koyuyorlar. Arkasından olsa bunun Huday hakları ne emediyenini. Ben aytacağım da hemen bileyim. Ne şuraya afişanı burada dedi ya. Appaklık korkuyor. İçinde de duruşu var. Monsterlar harf ediyorlar. Onun devleti olmaz. Şunun için benim fikrimce Rusya 32 yıl boldu. Baktı mümkünçülüğü hiç tat edip bilmedi. Edwea anada dursun. Halka karşı, Türkmen halka. Türkmen halkına karşı. Nemen çağırıp, Kurban oyun çağırıp medalını varını verdi. Serdar Yanbollu bolun birinci olup çağırıp, hemme adı oğurlarından son, setleri oğurlarından son, sayıları oğurlarından son, birinci çağırıp şoň medalını, men seni gollayan, sen menin itimdiydi. Ol deýýärsen begin, ýa-ni kellerini aldyk. Watan satdy. Şuraya Putin'den Türkmenistan'a kömek bolmaz. Putin başarsa öňkü Sowet Soýuzynyň ondan öňde Russiýany galdyrjak bolýar. Ol Russiýa wada 17-nji ýyla çeldi. Şoň hemme ýerler Russiýanyň ýerleri diýip, bizim ýerlerimizde Russiýanyň ýerleri diýip ýör. Biz bolsa ona ýykylyp onun kömek sorýar. Kömek sorajak bolýar. Kömek goýam ýerlerimizi alar. İşte kelleňde işlemok şo zatlar. Şoň üçin geopolitika serdin. Öňkü Sowet Soýuzy ýykyldy, ýok, indi ýygyna gaýdyp bilmeýär. Üçüncü gerek ýykylyp otyr. Eýem üçüncü gerek. Ukraina uruşu bilen üçüncü gerek. Şundan soň fundamental almaýar. Russiýanyň özü pitrap gidýär. Biz bolsa şo pitranda ýapyşjak bol teýäbi bizim informasiýamyz ýok. Türkmenistanyň içinde ýetýär. Hemme zat ýapyp bilemok näme bolup geçýärini. Käbiler pikir edýär. Doğrudan Ukrayna'da faşistler vardı. Hakikaten pikir edýär. Adamlar gözlerini açın, uykudan çıkın boldu mu?
Käbiler uha giyilecek bolýar, höwes edýär. Çıkın bolu biz realna yaşamalı. Realna bay yurdumuz var. Realna gülýär halkymız var. Doňýal hemmämiz yaşamaly arzu ber. Häzir Türkmen ortaçýar. Amerika, Ýewropa, Rossiya niýede bolsa bolsun Türkmenden biza. Biz näme var? Bolýa içi diýeli, daşynda da şey. Indi biz bu zatlar durup tersine ötmeli. Tersine diýelim gowy tarafa. Biz gaty ters gitdik. Şol ikisini diktator, Gurban bilen Türkmen başlayan bir maşennik bizi başka tarafa gitti. Biz doğru yolu gitmeli, azat yolu. Bizim Amerika bergimiz hem yok, algymyz hem yok. Bizim Ýewropa bergimiz hem algymyz hem yok. Ýöne gynansak da onun maşinleri, onun teknologiýalary, onun siyasi sistemalary güýçli. Güýçli emeli. Biz alma şunu. Egerde siz Amerika beýle, Amerika eýle diýen bolsaňyz, öňüňizdäki dollarlary aýyryň. Russiýan pullaryny goýun öňüňize. Russiýan puluny işler. Ýatdan çykan Amerikany. Näme dollaryny saklaýanlar, näme Ýewropa maşinalaryny sürýänler. Ýewropa bize berekler, Amerika berekler. Bize hiç berekler, bize Türkmenistan gerek ve Türkmen halky şoň bakly durmuş gerek. Şoň üçin o propagandistlary, Russiýan propagandistlary aýdyp halkyny niýe etdiler? Olar dinlemän. Rasist kanallary görseň, zeheranýan pikirine. Ayrmaly, öçürmeli, düýmeli. Sağ olun Musa. Haýsy derejede kömek garaşýas, nähili kömek edip bilerler we näme üçin olarda şeýle gyzyklanma bar Türkmenistan hakynda? Dogry aýtsam, Türkmenistanda hiç bir gyzyklanma ýok. Ýöne haçanda men Merkezi Aziýa, ýa-ni adynyň gürlemde gyzykly bolýar. Sebäbi Merkezi Aziýa bir region. Buraya küçük döwletler näme? 4 milyon halk var Türkmenistan. Bolupda da gazy 4-nji ýerde. O gazyny tok var. O gazy intek çıkarmak gerek, eltmek gerek, satmak gerek. Onu bir toparlar. O zaman bir daha da düşünüňiz. Siz kommersant bolsaňyz bilersiňiz. Haçanda seň pulun bolsa, gapyňda hemmesi oçuda durur. Ýewropada ine gaz Putin bermese, zat etmese 90% gaz berýärdi. 90% ýani. 100%dan 90% petrol. Men ýurtda Fransany analiz etdim da. Pardon, Ýewropany. Ýewropada Putinin hemme berýän gazy, bütün gaz Ýewropanyň alýan gazy, ýa bütün gaz, ulanýan gazy 7%. Şo 7%-nyň içinde de Putin bir bölümini berýär. Indi Putinin gazyny 10%-a düşürdiler. Hanı Ýewropa düşürdimi? Ýok. Ondan Ýewropada atom energetika var. Ýewropada ýa-ni ol ugyl şarbon diýär. Ugyl var, kömür var, kömür. Ýewropada ýokardan günden alýan energiýa var, ýerden alýan energiýalar var, ýerden alýan energiýalar var. Bular entek öz ýaderni atom stansiýalaryny ýakyp otyr. Egerde açaýda bular eksport ederler elektr energiýasyny eksport ederler. Ondan aşağı hemme adamlar dünýäde Ýewropa gazyny satjak bolup ýa-ni hart edýär. Şonu etjek bolup. Näçip ine Rossiýa öz turbosyny ýaryp, aýna Ukraina etdi, zat etdi, gaz bermejek bolup, Ýewropany soğuğa düşürüp, şo ýerde halky galyp hökümetlerine Rossiýada sanksiýalar aýrym gaz berek diýip diýdire ýalytjak bolmaly. Hiç şart ýok. Gül ýaly. Hiç bir problem ýok Ýewropada. Gaz bolsun, energiýa bolsun problem ýok. Bu tölepdir. Bunun valutasy ýörýär. Maşina getirerler gerek bolsa jyjyny galy. Getirerler, bäri ýaparlar, bäri problem bolmaz. Mysal üçin Türkmenistanda problemi bolar, ýöne bäri bolar. Rossiýada problem bolar, ýöne bäri bolar. Şoň üçin ýalňyş düşünjelere goýýarlar, adamlar düşünjesi bunun üçin alýarlar. Ondan adamlar men bütün dünýäni aýlanyp ýörüm. Amerikada da problemi ýok. O krizis bar. Yani uruş bolan soň benzin galdy bahasy, indiki ýylyň maýlaryny stabilizasiýa orada düşür baha boldy. On galany bilen olur näme uturşykda ýa. Açyk dohoddan petalýar. Boldy. Ýöne şu zatlar orada bahalan galany bilen Türkmenistan dohod ýitirýär. Ubytka ýer. Olam tapawdy. Olaryň ekonomikasy güýçli. Olar benzin, dizel galsa da artyn çykyp bilýär. Dohodlar petalýar. Bizde bolsa eger bir ülke şükür bolsa
iqtisat tarapyndan biz çöp galýar. Şeýle bizim esasy ýa-ni satýanlarymyz gaz bilen neft gaz. Onuň biz ýa-ni zapravka dönüp Türkmenistan. Şonuň üçin meniň pikirimçe biz Amerikadan näme garaşmaly? Amerikadan diňe goýup garaşmaly. Bular bize siyasi tarapdan kömek ederler. Finans tarapdan bilmedim kömek ederler mi etmediler mi? Yani siyasi tarapdan bize kömek ederler. Egerde mesela için häzir bir projektor bar Türkmenistan'a uğradyk. Egerde şöyle bir kamçılık bolsa bular derhal basışlar eder. Näçe halkın hakkını bozayan, näçe adamın haklarını bozayan aydanlar. Bize şol wajyp. Türkmenistan'a pul gerek, öz pul yetik. Bize Amerika'dan pul gerek. Türkmenistan pul öz halkına yetse bolluq bolýar. Biz kuwetini o ýaşar. Akıllı döwlet bolar. Akılsız adam akıllı şakal buluşýar, anekdot etmez bizi. Hakyky öňüden döwlet bolar. Şoň üçin onu bir 100 tane menejerler gelip bulmalar. Onu siz olmaly bizim. Giýje onu ösüp, öwrenip medeniýetimizi, bilimlerimizi, akylymyzy östürüp biz ine şu tarapy gitmeli. Biz diňe kommersant bolmaly. Gagandady hemme zady unutup. Eýem wygyda bolsa ejeňam tatýarlar, doňam tatýarlar. Ne şolu gurabar. Bize gerek bar. Biz hemme zady diňe pulla. Hemme durmuşyň hemme tarapy. Onda durmuş bolýar. Bolmasa durmuş däler. Biz hemme kommersant bolup kaldyk. Çağrymyzy benim kommersant ýaly. Tamam. Nähili biz soň bir borçnama alsak bize näme garaşýarlar? Biz näme borç bolýas Amerika'ya? Biz hemme borçlu bolup bilýäs Amerika. Amerikan 40 trilyon ekonomikasy var. Bizim 20 milyarddan ekonomikamyzdan biz hemme borç verip bilýäs. Amerika bizden näme isleýär? Hiç sadetlenmez. Mutlu edermi? Berjek hyzmatyny etjek kömegini. Yo, indi berjek hyzmatyny muht beren ol. Ol hiç kime hyzmat beren ol. Sebäbi biz hyzmat gerek gal. Bize goýup gerek. Amerika dünýäde jar edýär. Men demokratiýada birinji ötýän döwlet. Men demokratiýanyň flagmany. Biz ine şoňa esaslanýar aýýar. Ine şu demokratiýa tarapda getip ýörüňiz. Bizim şoň geçşek bolýar. Şoň geçşek bize demokratik ýa dogun goýup gerek. Pul gerek, hiç tat gerek. Biz demokratiýa girenmezde biz ýa-ni azat saýlawlar geçirenmezde Putin ýaly terroristler goşuny berip Gazakstanyň halkyny atýan etmediler. Bizi bir günde terörist ederler. Hemme kanallarda çıkış edip. Terörist her wagt birini terörist edýärler. Tökmetçi her wagt birini tökmet edip aýdýarlar. Şu ýaly bu bir gara propaganda. Şoň üçin Amerikadan borçlu bolar ýaly bize borç eder ýaly bize oraya hyzmat eden ol. Ýöne bize kömek eder. Biz Libya'da, biz Siriýada, biz beýlik döwletlerden biz arasda kanun ýolundan ýa. Bizde uruş ömüm yok, sonum olmaz. Biz parahat döwlet, biz adamlar parahat. Diýmek Amerika öz ideologiýasyny demokratik prinsiplaryny ýaýratmakçy şeýledemi? Amerika demokratik prinsiplaryny ýaýradan o. Musa, her Amerikada demokratiya institutları var. Olur, ýa-ni isleýärler geçýär. Siriýada nirde demokratiya ýürýär, nirde beýlik sistema ýürýär we diňişdirýär. Egerde beýlik sistema demokratiýadan gowy bolsa, bular şu sistema geçýär. Ýöne şuň üçin demokratiya hemme ýerde halk üçin iň amatly sistema. Diktator üçin iň gerekli sistema. Şoň üçin bular Amerika halk ýaly bizim halkymyza kömek etjek bolýar. Amerikan prezidenti men senata bak geldim, habaram ýokdur. Türkmenistanyň mysal üçin sen parlamentde bak gör, diktatoryň habary bolmasa, diktatoryň ruhsat bolmasa diýmem nime. Ine şu ýaly açyk döwlet. Şu ýerde sen güleşip bilersiň, aňrak güleşip bilersiň, o Amerikan prezidentine ruhsat almaly. Şoň üçin dünýäde Amerika demokratik döwletleri, demokratiya, azatlyk isleýän halklar bolýar. Diňe demokratiýa kim azatlyk istese, şonu goýar. Sebäbi ONU'nun konvensiýasy. Neşede ol Saudi Arabistan'a golda, Saudi Arabistan belki yurtlarım diktatör devlet. Yöne olar golda. Bizden näme isleýär olar? Amerika näme isläpdiler? Saudi Arabiýanyň
O näçe bolýar? O bir käbir kontraktlarda partner şägirt bolýar oňa. Şoň üçin bolýar. Ýöne demokratik döwletleri golya sebäbi olaň siýasy sistematy deňgelýär. Gollap diýip ine Amerika gelip arkamyzda durup giýje uny nemeler ýaly etmedi o. Hiç döwlet edeni o. Ýöne ine bize masal üçin Putin ýaly bir terörist çolanyna onda biz onu yüzünüp bilýär, biz neytral döwlet, bize kömek edin. Ine şoýa Putin biz ýolunu saýladyk, Putin olsa bizi ýene diktatura sokjak bolýar diýek. Onda gerek bolsa boşuna ber. Gerek bolsa gora Putin sanaly ýerine goýar. Sebäbi mysal üçin köçede ine bir 10 adam dur. Şoň üçin ne 2 adam ine şu tarapa gitjek diýär. Şoýerdäki bir bandit yok o tarafa gitmesin, şurada durursun diýse Amerika turup aýdýar. Bağışla. On hakkı var o tarafa gitmeye. Näme üçin goşulýan diýip aýdyp bilýär. Ine şo hökmünde bize Amerika gelip. Bize Amerika gelip yani Türkmenistan'a ofisini açıp hükümetini kontrol eder yani. Siz oyunu edýärem yani näme? Amerika etmez şonu, hajat demem etmez şonu. Sebäbi Amerika Türkmenistan için bütün dünyanın önüne yüzünü gıdardaty gelen o. Etmez onu hiç kim. Ananın Amerika bize kömek eder yani. Bizde şans olmalı. Gönay diýär, biz näme size kömek etmeli? Näme şuraya diktator döwletler köp diýär, 114 tane. Bizim güýjümiz hemmeden kömek etmeli, ýetmeýär diýär. Näme imle size kömek etmeli? Näme siz tapawulma, Gazakstanyň, Täjikistanyň, mysal üçin Iranyň, mysal üçin başga döwletler näme tapawulma? Men aýdýan tapawul. Bizim halkymyz azatlyk diýär. 32 ýyllap bizim halkymyz kösenip gullar boldy diktatorlar. Bizim halkymyz ýiter. Gerekmi size şo? Yok. Hemme halklar ýaşamar şu planetada. Bu planeta hemme mümkin diýär. Men şoň üçin bunu bize kömek eder. Göreşýän azatly halk bolsa kömek edýär. Ýöne terörist tarapa göreşýän bolsa kömek etmeliler. Olar öz awraýyny ýa-ni teröristler üçin dökmeli. Şunlukla Amerika Ukrayna gezek gelende Ukrayna'da kömek berýär. Ukrayna näme gazandy şu Amerikadan kömek alyp? Ukrayna näme boldy tezim? Rossiýa bilen Ukrayna arasynda uş näme boldy? Birinji spes operasiýa diýdi Putin, ýa terörist. Süpgaldakçy. Ikinji diýdi, ine şo ýerde faşistler bar. Olum faşistlerim ýok eken. Üçüncü diýdi, ine nemeler nasionalistler döwlet batwarly. Başda on prezidenti ýewrey. On diýanlar ýewreyler Germaniýada iň kötüňi halk. Nemser olaryň köpüni gyrdy. Gazy kameralar. Olum ýalan. Indi bizim doganlarymyz bar şöyle Ruslar biz şolar gol ýapdy. Näçip Ruslar gol ýa haçan Ruslar olary haýyş etmedi. Näçip Ruslar Ukraynadak Ruslar Rossiýa garşy görüşýär. Yara dogan ýaly bolup demedi. Ine men öz uçuniklerim bar, ýa-ni öwrenjilerim bar. Onlar da o Hersonny Ruslar men şo Ukrayna baranda bir şundan 3-4 ýyl gülýärdim. Rus bilen Ukrayna arasynda. Aýdýardım, siz näme tatamyda sizde ýa-ni neme ýok? Aranızda hiç tat yok. Böyle propagandanın tersine Huday taklasın. Rusya'nın en ağır düşmanı Ukrayna'sı. Ruslar bana düşündürüyor. Murat o propaganda biz hakiki ortalar. Bizde problemi yok. Yine men bir klubun yol boşluğu. Menle hem nemeler ustadlar Ukrayna'da. Meni üstürüyorlar, man pul veriyorlar, hem de adı diyorlar. Hiçbir problemi yok. Mağdinim ma işleyen, zat satyan hiçbir problemi yok. Şu realde o problemin Putin kelletine düzdü neyemçik. Bunun esas maksadı önkü Rossiyski imperiyan döretmek. Merkezi Azər menki dip hata veriyor. Ukrayna menki. Belarusya basıvallı. O Belarus çölyen adı yok. İçinde koşunlar girdi, boldu. Çölyen adı yok. Tacikistan hem çekti. Şimdi kim aldı? Ukrayna. Ukrayna teyarı sayıları geçirip mızal olup başladı. Demokrasiyada biz. Ondan korktu. Hazır benim halkım olur. Mena 20 yılın meğer prezident. Benim halkım olur. Bunlarda prezident
çalışan eken havos yok eken, dünya devlet dargan yok eken, qaytip ösýän eken gözler açylýar. Gözler açylar Ruslan, şoňa ýanky bular adam gorkup bulary topurdy. Başga hiç şey interesi yok. Başga hiç şey. Ukrayna'nı basyp alyp 3 günde adam bütün dünya ülkelerini sokulmadı ýaly, soň beýleki döwletler basyp alar. Ukrayna utulsa, Türkmenistan gelip basyp alır. Basyp almagy Amerika. İkinci çağrı da aýdar, siz Russiýanyň guberniýasy. Adyňyz çalşyldy ise, bolmaly. Ol ikisini vatan satan düýününe Berdimuhamedowlar olar. Halky dinlemeýär. Öňün dinlemeli. Şonuň üçin meniň pikirimçe Ukraina näçe kömek edýärler. Ine Putin inni görüşülmän soň infrastrukturasyny ýykyp başlady. Banýysalar, sadyklar, ýani elektrostansiýalar ýykyp başlady bombalar. Amerika görýär. Amerika bütün dünýäde edilýän halka kömek edýär. Ýöne kä wagt başga zatlar edýär. Göngünden göni bolmaly. Doğru diýmeli. Ýöne şu gerek Amerika, Amerika diýär. Birinji Ýewropa elendir. Amerika diýär. Ýewropa gelip kömek başlady. Ol ýadyma düşenok ol aýal Gollandiýadan ölýän, şo Ýewropa parlamentiniň başlygy günüňde Zelenskiy kömek başlady. Birinji. Oňa Amerika goşuldy. Bular adamlar näme kömek edýär? Ukraina halkyny samastoýatlyk, öz garaşlygyny, öz territoriýasyny ýitirmeli ýaly. Egerde NATO ine Russiýany beýtjek bolýar, NATO istese 3 günde alýar Russiýany. Anladın? NATO ister oşany. Hani NATO geldim 32 ýylda? Ýok. Ya Amerikan soldatlar geldimi Merkel Aziýa? Ýok. Putin geldi. Gelip at gitdi. Putin'in adamı gelip Levant'ta halkımda vurup gitti. Zorla vurup gitti. Biz Putin'den yine elbette karıştık. Elbette karışmadı. Başka korkmamız. Amerikanlar gelin yerine her vakt edilir. Güzel ve doğru olanı yöne biz onları kontrol ederiz. Bize hazır yine kömek gerek. Bize onları borçlu olur yani. Ya biz onlardan burada yani bir olur yani hareketler edilmiyor. Etmezsen. Türkmenistan pulam yeterlik, hem de adam yeterlik, aklam yeterlik, halkam yeterlik, hem de yeterlik. Biz özümüz kalmalı. Yani şunun için biz esası, yani nemeli, halkımıza dayanıyoruz. Yani Ukrayna kömek etmedik olsa, benim seyredelim, Amerika ve Avrupa kömek etmedik olsa, eyyem basıp olardı Putin. Putin basıp olardı, bir topar adamı kırardı. Türmeye salardı, kırardı, atardı, yitirirdi. Ondan sonra günden günü Kazakistan'a giderdi. Kazakistan'ı bir kırıp alsa, ananın, bizim diktatörler başlıca sayırak, bizim vatanımızı gün sat koyuları düşürür. Şöyle de Rusya'ya şuraya gidelim olsa, bir oranın Rusya'nın aşağına giyiren son, biz çık bilmez. Ben günay deyim. Ne ayıyla kahraman bolayır, çık bilmez. Onu gelen ne? Onu bir dolandıranla akıllı adımlarını yitirer. Birinci. Halkımıza ol, halkımıza kamerski nimeler kömek eder bolun, hediler halk yoş-yoşdan raşit meriyat fiyatlar koyup, polunu kontrolü boldu. Son Türkmenistan, avtonom nokta Russiýanyň bir döwlet diýip goýar boldy. Şeýdip bir hiç wagt inni ýerinde at bilmez. Şoň baran bolsa. Ýa-ni Ukraina bir sag bolsun aýtmaly. Ukraina Russiýanyň imperiýasynyň ýani nimesini saklap dur. Ukraina utulsa bir topar zat erlet tarapa ütler. Şoň üçin dünýäde de Merkez Aziýada ütler hemme. Şoň üçin Ýewropa bilen Amerika şolatdyr bolýar. Men gürleşdim senatorlar, kongresmenler bilen. Bular isýär Russiýa pytrama diýär isýär. Men näme diýip sorasam, bular diýär Russiýada köp ýaderni ýargylar bar. Häzir bir tane döwleti kontrol etmek, olar bilen baglanyşmak etmek, bağlanışları etatına kontrol etmek ansat, egerde 20 tane döwlet bolsa, onun arasında hökmen Kadyrowlar ýaly döwletler döler, biz onu kontrol etmek bilen yok diýär. Kadyrow häzir näme bersen, ýadyny bombany bersen ataram. Onu öldürecek bolsalar. Korkujalar. Yani şondan korkýarlar. Menim onları düşündirdim. Pikir etmem, Russiýa dağanna, tıradanna havos bolar. Yok. Her döwletde, Başkırstan'da da, Tatarstan'da da, Yakutiýada, Buryatyada akıllı adamlar var.
döwleti derrew ýa-ni alyp bu tarafa akçak liderler bar. Ýöne ol gırıp ýollar, olar öňe çykarmaýarlar. Ondan Rossiýa dagar. Dagarny görürsiňiz, akylly adamlar öňe çykyp döwletleri mahkederler. Haos bolmaz. Ol haos diktatorlar şu haos diýip bizi gorkuzýar. Ine Türkmenistanda çalışyklar bolar. Haos bolmaz. Ya bizim barymyň maksadymyz bir. Şu iki sany bizim geleceğimizden oğurlan idiotları ayrıp normal döwlet kurmak. Şu ýerde biz nimeleri parlamentin üstünden prezident açık taýlawly geçirip parlament açık taýlawly hem ýerde açık taýlawly geçirsek biz hemme döwletler çağırır. Dime diktator döwletlerde hemme gelsin. Bir ýerde egerde pripiska ýa falsifikatsiýa bolsa şu ýerde täzeden geçirsinler. Biz bütün dünya görkezmeli. Biz açık, arasy we öňe gidejek. Tariha derdim Türkmenistanyň taryhyna. Niýde Türkmenler baran bolsa, Türkmen halky baran bolsa, hemmesi öz asudalygy, açyklygy we arasçylygyny alýarlar, gahrymançylygy. Hiç wagt oýnap zat edip ýoýan etmeýärler. Biz şu halkyň nesilleri. Şoň üçin Ukraina egerde Ýewropa bilen Amerika kömek etmedik bolan bolsa, Ukraina ýitip giderdi. Ukraina basyp alady. O ýerde grardan uruşy, partizan uruşy bolardy. Ýöne Rossiýa durmady. Rossiýa gün Gazakstany bu tarapy giderdi. Häzirgistan bilen Gazakstana girjek boldy. Görürsiňiz. Öz dogan ýaly bir topar şertnamaly halky näderini görür. Öz halkyny bul ýa-ni edip dur. Biz da kim Rossiýa, Putin. Men her wagt böýlendir. Kreml, Putin faşist ve rasist narod, Rus halky. Ol başga da. Biz häzir Rossiýanyň görgüli halky öz ýa-ni fetini aýdyp bilenok. Biz şol faşistler görýän, Putin ýaly. O faşistlaryň bizim diktaturamyzy gollap dur. Gollamadyk bolsa, ýa möhürleşik bolady. Ol Rossiýany demokratiýa akit bilenok. Biz ondan Türkmenistana demokratiýa ýol berdik görýän. Putin'den. Yok, elbette olmaz. Sağ olun Musa. Yeni bir soru. Eğer biz diktatura ayrıldı, onu Amerikanlar çağırsak, Rossiya bakana tapıp Ukrayna'da kıyalı uruş tapmaz mı diyor? Yok. Rossiýanyň güýji ýok eýen, olar ýaly. Men ine Ukrainanyň ilçhanasyny ýolbaşçylygyny ulaşdym. Wayen spesialistlerini ulaşdym Ukrainanyň. Amerikada ulaşdym. Bir topar Ukrainanyň içinde ine men öl ýa-ni üçinliklerin eskerler, ýokary derejede eskerler, olar bilen gepleşip dur. Näme bolup geçýär, näme bolup geçýär. Haçanda Kiýewiň ýanyna baranlar, ýa-ni ýalňyşmasam bir 100-150 miň goly goşun geldi. Men şonu ýa-ni nimeleri boýowy iskustvo öwredýän wayenlary men okuçyma, şondan soradym we ýa-da kynysam ýok, kellem atma diýär. Kiýew almak üçin minimum 1 milyon eskererek diýär. Sebebi şu kwartallaryny indiki kwartala geçecek bolsam, şu ýerde ýene partizan çykyp arkandan atýar. Alt bolunok bir linia edip akdemesen, ýa-ni alt bolunok diýär. Sebebi şäher strategiýa we şäher uruşy ol ýa-ni polýadaky, ýa-ni meýdandaky uruşýarlar. Her bir jaý bir оборонительный neme, onu alt bolmaýar. Şunu alanında da padvaldan urup çykýarlar. Geçeni soň arkandan atarlar diye. Alt bilmez diye. 1 milyona yetirmede goşunlaryny alt bilmez. O 150 miňden hiç daramaz. Aýdy şu adam bolýar. Köp zatlar şeýle öňüňden düşündirip düşünbäýdi. Aýdy şu adam boldy. Bu nimede ussat da bolýar. Şoň üçin meniň pikirimçe ine Rossiýa gep bilmez, onuň esasy elitni goşunlary, generallar, elitni sallatlar hemmesi ölüli. Inni galy orta meçhörnäki adamlar we mobilisasiýon adamlar. Rossiýa bir gedek şu uruşdan çykmasa sanksiýon esasında we hemme pullar dini abarona gidýär. Zavodlar ýapylyp gidýär. Bir topary ýa-ni işlikler döräp ikinci uruş gerekler. İkinci front gerekler. İkinci front bolsa onu gün Rossiýa daýar. Ýöne ikinci front bolsa Türkmenistanda Amerika derhal işini görür. Rossiýa bilýär. Rossiýa öň kuýaly
yani Sovyet Soýuzynyň döwleti ýa-ni. Gaty petrejil döwlet. Biz gördük dünýäniň ikinji armiýasy nähili Ukrainaň bir kiçik armiýasyny tutdy. Ýa Ukraina 8 ýylda Ýewropadan, Amerikadan bir topar datlary öwrendiler. Ine soňky 6 aýda inanmarsyňyz 10 adam Angliýa gidip, 10 adam Amerikaga gidip, şo ýerde öwrenip şol getip başlady. Indi gördüňizmi? 700 kilometr aňyrlykda toşny urupdy. Siz oýnatmaň Ukrainanyň eskerlerini. Ýa arkasynda hemme materialny ýaragly dur, wyskatoşny. Rossiýada ola ýaly. Ukrainanyň arkasynda öz adamlaryny daşurda iýer taýýarlap 6 aýda eýem ulus spesialist bolup gitdi. Şoň üçin Rossiýa Ukrainany utunmaýar. Näçe adam oklaýsyn, öz adamyny öldürür. Onu düşünmeýär. Häzir ýuwaş-ýuwaşdan izah aýdar. Rossiýa şol uruşdan çykyp bilsem şükür etjek diýip, agryň diýip her hili perýawar geçirjek bolup bir topar yerlerden Ukraina ýüzüne. Ukraina boýlanmagy da kansa çykmadan gülüşek geldi. Doğru diye. O strateji utuş strateji. Bundan başka Rossiya öz sanksiyadan çıkmak için hem de durup ekonomikasını başlamasa onu zapas pulunu Türkiye'ye. Onu ikinci uruş gerekir. İkinci uruş olsa Rossiya yıkılıyor sana. Çünkü için Türkmenistan'ı o spesdan oklayacak olur mu? Böyle 100 tane, 1000 tane adam neme oklandı yani. Yani Kazakistan'a yönü olkunu etmez. Onu bir yatırılacağız. Öyle. Bize häzirki ýagdaýda eskerem gerek değil de Putin'i el almak için. Şonu öňüne alyp bolarmy? Putin Türkmenistan'a gelmez. Türkmenistan'a yapış gelmez sebebi eğer Türkmenistan'a gelse derhal onun rezolüsiyası olur. Derhal. Onun rezolüsiyası bilen hem koşunlar gelir afitsan Türkmenistan'a goramalı. Şoň üçin ondan gorkýar. O da bolaysa ona eýem terdim. Ýewropada Gagada Putin'i terrorist ýa-ni birinji suwdyň girşeňine çykdy. Indi häzir ýuwaş-ýuwaşdan onda hem ýerde çykyp muny tutup başlady Putin. Suwda çekjek bolupdy. Bir topar adam gyrtdy. Siriýada gyrdy, Mali'da gyrdy, Afrikada gyrdy bir topar adamlar. Fosforlu bombalardan tutady. Indi Ukraina halkyny gyrtdy. Ukrainanyň halky gyranda videolar derhal çykýar. Onu gildap bolmaly. Gönül açylýar zatlar. Şoň üçin Rossiýany hem ýerden kowdular. Hemme şu bir ýerde halkary meýdança bolsa, şöyle gülüşlýän meýdança bolsa, şöyle kowdular. Awry gatlaşdy. Hatta ine ünsürüm. Rossiýa, Özbekistan we Kazakystan şertnama baglanşyk boldy. Rossiýa batyş edip şolary gaz şertnamasyna getirjek boldy. Özbekler ýok diýdi. Hiç eşitlik görünürlük dağıtmıyor. Özbekler yok diyor ya. Merkez Aziýa halky yok diyor ya. Yok, ne yok dedi. Yok dedi, hiç adedilen o. Önkıyalı. Gücü yok, iskerleri yok. Şoň üçin ikinci gerek bulaşmana bu ýagdaý yok. Düşünükli. Indi häzirki Merkez Aziýada bir balans saklamak için hem Rossiya var, Türkiye var, Amerika var. Rossiya çekläýse onun Amerika agdyklyk edip edenetlik etmezmi şol? Merkez Aziýada bütün dünýäde gigamon hökmünde. Ona garşy çykyp güýç ýok diýip indi Amerika garşy çykyp güýç köp. Hataý var. Bir topar döwletler bir çykyp bilýär. Amerika uruşlar gerek. Häzir uruş ýok, ýaragly. On Putin'e diýär, Putin'in hem iqtisadiýaty pes, hem siýasatçylygyň düşünjeleri pes. Kaçan sen hem lazım pes bolsa sen de uruş bolýar. Siýasat ýörelerinde. Onun başga çözümleri var. Siýasat çözümleri. Amerika siýasat çözümleri çözýär. Amerika birinji bilen öz döwletini gorýar we öz döwletiň intereslerini gorýar. O normal. Bizim Türkmenistan bolsak Amerika baryp Amerikan siýasatyny gorlap öz intereslerini yitirmeler yok. Biz niye varsam öz siyasi halkın isteklerini ve siyasetini aktarmalı. Biz barıp o Putin'den medal alıp onun ayağını yanamadan kısa dönüp duruyor.
Medal verse de iğne vermeli. Yok sağ ol da onu. Senin öz yolun var, bizim öz yolumuz var. Şu şartnamada biz öz borcunu getirýärmi, senin borcunu getir diýip biz dastorna durmaly. Ol bu şartnama. Onun için bir birini yarap durmaly. Ol bir ikinci Merkez Aziya seyretsek yine 3 tane oyuncu var. Regional oyuncu. Näçe regional? Yine Merkez Aziya region diýilýär. Region bolany bir näçe döwletlerin bir meňzeş halklaryň birleşen yerine region diýilýär. Mesela için Merkez Aziya. Nüsörsek. Bizim dinlerimiz bir sistemde yaşayan köp zatlaryň meňzeş. Şoň üçin Merkezi Aziya diýilýär. Aziya uluzat yönü Merkez Aziya. Orta Aziya deňde onu sen Pakistan'a moşmaly, Indiýana moşmaly ve Afganistan'a moşmaly. Yönü Merkez Aziya deňde onu şu 5 tane döwlet goşmaly. Şu 5 tane döwletde umum siýasat ýöneleri ýaly. Şu döwletleri ya bu tarapdan iň ulu halkly Hytaý, ekonomika ham uly, halk ham uly. 5 tane döwlete birden kredit berip, olar çökdürip bilýän döwlet. Ol ýa-ni finans instrumentler var, ýaly instrumentler var, hemme instrumentler var. Ol äpetsa. Bire ýuwaş-ýuwaşdan mu ekspansiýa diýilýär. Aç kredit berýän, üstüren bolýan, gazyna bolýan, kredite bu batyrýan da ondan berilmediýän edýäňde bu territoriýasyna alýar. Ine eýýän Hytaý Täjikistanyň territoriýasyna aldy, Gürgizistanyň territoriýasyna aldy, berilmedi. Hytaý berýär pul. Ýöne berilmeden territoriýasyna alýar. Ine Hytaýyň esas maksady ol 1 milliarddan geçen bir halky, ýa-ni meşhur halky territoriýa almak esas. Amerika oraya probleması yok. Ine Hytaýyň şuraya probleması var. Diýmek Merkez Aziya gelende diňe şu maksat bilen gelýär. Gaty bolmaly olaň. Yumşak gurlýanyny, seni syýlap gurlýanyny seyretmeliler. Pikirlerini seyretmeli. Niye ehtiyat? Şoň üçin olaryň gaty hesap bolmaly. Bu tarapdan Erdogan näme? Ol 5 tane döwletiň energetik tebii barlyklaryna göz guzarýar. Sebebi alt göreli Kazakistan 110 milyondan ýokary ton neft çykarýar. Türkmenistan mümkinçiligi 220-250 milyar kubometr gaz çykaryp berýär. Diýmek şu zatlary alyp öz üstünden geçirse onu bul, yani 10 dolar, 20 dolar kazanma, 10 etse kazanır bizden. Sebebi her için ne mi geçer? Kazakistan'ın neftini alýarlar, Türkmenistan'ın gazını alýarlar, bir satýarlar. Yine bizim gazımız 160 dolar. Dünyada 3700 dolar boldy, şu 160 dolar. Häzir 1000 dolar bolay, şu bizim 160 dolarda satýar. 8 etse az satýar. Näçe? Sebebi Hytaý gelip turbo çekdi, Hytaý gelip bize kredit verdi. Onun 160 dolarının ünsörüm. 50% pullu 80 dolar. 80 dolara 3-4 etse gymmatlanan serviste. Ya materialını ver ya da gelip servise gidýär. Öz kampaniýalaryny işlet, öz ykdysadyýatyny alýar. Näçe türkmenler edilen ok şonu. Servisini etmelen ok türkmenler. Bolýan materiallaryny şolardan alsın. Gidip şöyle öwrensin. Küçük zavodlar açıp şu käbir materialını öldürsün Türkmenistan'da. Näçe türkmenler edilen ok şonu. Näçe biz Hytaýyň ykdysadyýatyny galdyrmaly. Onu gorlamaly. Haçanlar özümizde ýa-ni biz ul döwlet kurjak bolsa. Ine şu ýaly iki tane oyuncu var. Putin'den başka, Rusya'dan başka. Erdogan bu taraftan buların hemmetini Turan birleşmesine sokup şu ýerden buların ýa-ni Merkez Aziya döwletleriniň başlanacak bolýar. O taraftan ýuwaş-ýuwaş Hytaý gitdi. Bizim näme maksadymyz? Şu 2-3 ortada öz garşylygyny saklamak. Niýazow keypini neytralize etmedi. Neytralize edip ýapdy Türkmenistanyň içinde halkyny eritip başlady. Bir näme bilýär? Biz demokratiýa geçende beýleki ýa-ni Merkez Aziya döwletlerini geçirip, şonda biz Merkez Aziya bilen birleşip bir sany ýa-ni birleşik emir etmek. O birleşikde viza bolmaly. O birleşikde her döwletiň öz pulu bolmaly. O birleşikde istenen adam Türkmenistanyň Kazakstanyny bizip bilmeli. Kazakstandan Türkmenistan'a tapal diyor. Her kim öz ykdysadyny goramaly, öz siýasatyny goramaly. Ýöne bir halka bir çodaýsa 5 bolup şonu goramaly. Onu bizimden Russiýada ulaşar, bizimden Hytaýyň dastoyny ulaşar, Erdogan'ın dastoyny ulaşar. Gerek wagty Erdogan'dy
sen wara öz işiňiň bolýar diýip bolýar. Şoň üçin Merkezi Aziýa birleşmeli. Bize bir birleşik gerek. Bize Merkezi Aziýa birleşik gerek. Bize özbek ýakyndyr, gazak ýakyndyr türklerden. Biz öň birleşikde ýaşadyk bolarlar. Problem bolmady. Bizim pikir edişimiz, bizim bilimlerimiz deňrek. Ýöne sen Türkiýany alsaň, Türkiýe musulman bolsa, dilimiz deňrek bolsa, olar başgaça, olar başga halk. Olar başga 70 ýyllap başga ýa-ni uğurda ýaşap görünür. Bizimki deňgelme. Bizim şolar bilen deňleşjek bolsak bir 50 ýyl. Ýöne biz ýokman bir birleşik ýerler. Biz Merkezi birleşik ýerler biz günü der olar bilen gatnaşyp işläp başlap bilýär. Ya bizim köp adamlarımız Özbekistan'da var, fabrika açanlar ama Kazakistan'da var. Problemi yok. Olur, Kırgızistan'da var hiç şey yok. Kırgızistan'da var. Akşam gidip gel yani. Problem yok. Yine Türkiye'de de var. Öyle de problem yok. Düşün yani. Yine bu da yine Türk'te yaşayanlar bilyendir. Günle katlaşıyandırlar. Kâr sorunu juda karşı geliyor. Onun düşüncesi şurada bizim düşüncemizde karşılık oluyor. Bizim düşüncemiz şurada onun düşüncesine karşılık oluyor. Yine Merkezi Aziýada buraya bolmaly. Olur bizim düşüncelerimize deňrek gelýär halk. Ondan biz iqtisadiýatymyz adlı bir deňrek halk da bilecek halk bilýär. Haçan bir birleşikde bir gaty güýçli bolsa, beýlik petrek bolsa, onda gaty güýçli ýa-ni bulary öz liýaniýeti bilen, öz iqtisadiýaty bilen basyp bilýär. Şol zatlarym bardyr. Şoň üçin biz deňrek gitmeli, deňrek bir Merkezi Aziýa halky biz üýşüp bilsek, ene men şol ideýasyny awtor däli esas götürüjüsi ýa-ni tarapdar. Köpüsi bilen gürleşip şoň geldik. Şol ideýa güýçlü kadýar. Tamam. Sağ olun. Vatandaşlar sizin beren soralarınıza şöyle Murat Ağa efendim başında cevap verdi. Vatandaşımızdan sonra gelipdir. Ýewropada nähili kynçylyklar boldy. Sanksiýa girip Russiýa garşy sanksiýa girip özüne kynçylyklar atmandy. Murat Ağa ona cevap berdi. Ondan mentalitet boýunça Özbek bilen Türkmeniň türkün tapawutlaryny aýdyp berdi. Müňzeşlik taraplaryny Nur Muhammedoviç diýip ildeşden sonra geldi. Başka soru yok mu Murat Ağa? Şonu sorular näçe türklerden özbekler ýakyn. Onu näçe türklerden özbekler bize ýakyn ha? Hawa. Onu özüm cevap berdi özüň soragyna. Belkem Serdim, biz özbekler bilen istesem istemesem gatnaşmaly. Näçe? Amyderýa, Murgap we başga derýanyň köp zatlary Täjikistanyň we Kyrgyzstanyň dağlaryndan suwlar gelýär. Bize bu suwlar gerek. Biz olar bilen suw şertnamalara baglaşmaly. Biz olar bilen elektrik şertnamalara baglaşmaly. Biz olar bilen bir topar alyş şertnamalara baglaşmaly. Biz olar bilen argatış gaçmaly. Sebäbi Daşow, Liwan köp halky men özüm gözüm bilen gördüm. Aýalyny aňardan alýar, Özbekistandan olar gyýyny bu tarafa berýär. Eýen gatnaşyk bar. Sen onu näme kesecek? Biz pograniçny ýa-ni gatnaşyklar polny açmaly wizasy gün geç gider ýa-ni registrasiýa bilen. O adamlar gelýän adamlar 100 kilometr Türkmenistan'ın içine 100 kilometr Özbekistan'ın içine belli adamlar. Propiskası boyunca barlap bolýar, ertir ýalňyşlyk etse onu durup bolýar. Olar egerde Türkmenistan'a çağıryn görmäne ýa-da dogranlaşyny görmäne bir zat bolsa, olar bilýär ömürlük şöyle bak bilmeýän bilýär. Olar gaty teraply we jogapkärçilikli geçirilýän insan. Ol dine Türkmenistan'da da o köp döwletlerde edilýär. Şoň üçin biz Özbekistan bilen arasyny saklamaly, bize ýa granisalarymyz bar. Bizim mecbur. Kazakistan bilen mecbur. Öň kazaklar ýaşaýardy. Hawa uruşyp gelýär, gady edýär, göni näme bolsa da uruş bolmasa kazaklar böküp çykardy. Bize kömürlerdi. doğru maşkanın içinde de uruş ola, doğumla uruşa yaraşıklı yerlerde. Murat Ağa neçeli mende soru vardı. Konfederasiýa hökmünde Merkezi Aziýa döwletleri birbirine arakda saklamaly diýdiniz. Ende biz haýsy dilde
göründeşlik geçirmeli, dokumentasyon geçirmeli. Onu var ha. 100 yılından Oruslar gelmänke baştan 100 yılından gelmänken Oruslar gelmänke biz Gazaklar bilen gepleşýärdik, Kırgızlar bilen, Özbekler hem Tajikler bilen bir dil bilen gepleşýärdik, düşünüşýärdik. Indi Orusların dilini saklamalymy şu halkara dildi. Öz aramızda, öz doganlarymyzyň aramızda. Menin pikirimçe bu meseleni biz aýdylmaz, bunu parlamentler. Yani her devletin parlamentleri şu mesele gelmeli ve onu bir yerde uyuşmalı ve çözmeli. Kaçı dil alýarlar? İngiliz dilini alýarlar mı? Ya Fransız diplomatik dilini alýarlar mı dünyadaki? Ya da yerli bir her kim öz dilini barýarmy? Nähilmi? Şular özler çözmeli. Ýöne menin pikirimçe İngiliz dilini almaly, ortak dilli ya Fransız dilini tapaly ýok. Şu dil hem mekteplerde her İngiliz dili okudulýar. Indi orta dili ýetikli bolýar. O normal, o dilden meýer ýok bizde. Ýetikli bolýar. İngiliz dilini orta dilli almaly, hem öz dilini. Mysal üçin sen bir dokument ýazganda İngiliz dilinde ýazan we öz dilinde ýazan. Türkmençe ýazan we inglizçe. İstese Türkmen çokar, özbekler istese İngiliz çokar. Özbeklerin bir zat ýazanda İngilizçe we özbekçe ýazan. Elerde biz istesek özbekçe çokar, elerde biz istesek nimetçe. O zatlar birinci gurulma gurulmalarına yani birleşik. Birinci goro meselesi oýlar. İkinci viza meselesi. Ondan iýdigiler yani ýygnaklar geçiren döwletleriň arasynda ýoş-ýoş ikinci etap ösüş yani ya umumy bir birleşik, şu birleşik başka formata geçilýär. Mysal üçin bir umumy bir döwlet dörýär. Merkezi Azia birleşigi. Ine onu her döwletden mysal üçin parlament saýlanýar bir 50 adam, her döwletden 10 adam mysal üçin. Pardon. Her döwletden bir 10 adam gider. Şu 10 adam var ya, on wagtynça prezident saýlanýar. Mysal üçin şu ýyl Türkmenistanyň prezidenti. Indiki ýyl Özbekistanyň. Soňky şeýle Ýewropada şeýle de turup. Onu şu ýerde yani maslahatlar bular umum merkezi Azia strategiýasyny ýöredirler. Yani her döwlet öz nimetini ýöredir. Ine herden Ýewropa birleşigi. Wengriýa girdi. Wengriýa Putin boldy. Golany näme? Ýewropa birleşigine haky bar. Umumy ýygnaklar bolanma, ol sansa goşulýar. Ýöne Putin boldy. Onu mezbur hiç kim edemok. Şoňa her döwletiň nimeti bar ýöne bize territoriýany saklamak üçin bize harby birleşik gerek. Türkmenistanyň güýji ýok. Görýärmi Putin ýalaklar. Olar sen kanunyny, halkara kanunyny seýden olar, basyk bolýar. Bolmasa Ukrainanyň ýa-da hukukçylygynyň garantiýasy Putin. Budapeşt memorandumy gol çekip ýa-da nimetdi Rossiýa. Krym basyp aldy. Indi Ukraina dol topuldy. Şu ýa bolmady ýaly biz özümüz gorap bilmeli. Türkmenistan özü gorap bilmez yani daşında şu yani akulalar var. Rossiya, Xitay, Erdogan. Biz hükümet birleşigi girmeli. Neutraliteti Rossiya bozup bilýär o seýden var. Şoň üçin birleşigi yani bize hükümet etjek birleşigi girmeli. Erdogan Merkezi Azia birleşigini hükmen gollar, kaptanına barar ve güýçlendirir. Ýöne olaýam Erdogan'ın birleşigi bolmaz. O Merkezi Azia birleşigi bolmaz. Şoň tapaly. Gatı bu temadan aýratyn gepleşip geçirelim. Burada yeni bir san soru. İran'ın şu wagtdaky ýagdaýyny ýagny protestlere garşy daşary ýurtdan demokratik döwletlerden kömek edýärmi? Şunu mene görmek şoň edýänni mümkin edýändir mene görmedim. Zerden şuraya protestler bolanlar başga döwletler hiç wagt goşulmaz. Kaçanda yemiş bolanlar goşulurlar. Teýäri içki problemalar içki döwletiň problemasy. Bizim häzir ine mysal üçin biz galmasak bize gelip Amerika çöp bilmedi ya Ýewropa çöp bilmedi ya da Rossiya beýlik çöp bilmez. Biz özümüz galyp biz ýeňiş kazanmamızda ine onu biz goýlar. Ona çelli golu ýok. Ona çelli umydam etmeliler. Amerika gelip sana çöp bermeli. Amerika borcu ýok. Sen doğrulunda Amerika şertnamme bağlaşmadı sana.
Yani men borcum tamam. Bizim borcumuz yok. Şoň üçin biz özümüz guruşmaly. Men Türkmenistanyň ýa-ni ýagdaýy boýunça köp guruşdum. Onu göne diýär. Türkmenistanyň öz bizi hat interesam yok. Hiç interes yok. Ýöne Merkez Aziýa bolanyň bize interes var. Näçe tebebi Merkez Aziýa Hytaýa balans berip bilýär. Merkez Aziýa Russiýa balans berip bilýär. Merkez Aziýa Ýerdagana balans berip bilýär. Merkez Aziýa eger şöyle stabil bolsa, daş döwür stabil bolup bilýär. Afganistan'ım, İran'ım, şol Pakistan'ım stabil bolup bilýär. Bunu gerek stabilniz, bu dünyada gerek stabilniz olmasa, bu patlarlar planetany. Amerikan müňlerçe durmuş gowy bolsa da patlanyp bilýär. Şonuň okýanlygy. Sağ olun Murat ağa. Başka soru yok. Yine bir soru vardır. Yani Yakup deyip vatandaşımızdan men tapamak. Mümkün bolsa yeterliğine gaýtalan. Murat ağa jogap berer. Başka soru yok mu Murat ağa? Atýýar ine şöyle Nur Muhammedoviç. Awa. Men pikirimçe rus dilini öwrenmeli ýöne orta ýaly bolmalylar diýmek bolýanyň ortalyň ýaşaýyşy bize bolmaly. Biz musulman men pikirimçe türkler bize bilen argatnaşyk gowlaşdyrmaly sebäbi türkde din var. Biz hemmeler bilen gowlaşdyrmaly. Biz dine inwisleri Türkmen dilini öwrenmeli. Biz näçe diller köp bilsek, biz şoňça baýdyrys. Şoň üçin biz türkler bilen täze format ýerleşdirmeli ýa-ni gatnaşyklary. Ön gatnaşyklary östürmeler. Onu täzeden urmaly. Sebäbi häzirki döwürde bular türkmenler näme diýär? Bular türkmen halkyny gören o. Bular dine diktatory görýär. Şuraya Türkiye'de Türkmenler protestler etse, Türkmenistan'da protestler etse, bular Muhammed Vayda onun pul taşlıyor, bunun yani şu pullar gitmiyor. Gayet bizler halkı. Şunun için bir de tiyada format gerek olurlar. Olur halkı sıylamasa yok olsun. Kim olsa da yok olsun. Halkı sıylamasa, halkımıza korumat koymasa, vizaları bir daha dedim, vizaları ayırmalı. Viza bolmalı. Sebäbi ol bizimden aratmış taklajak bolsa, viza näme bolmaly? Viza ayırmalı. Bir topar yeňillikler bermeli Türkmenistanlara. Şonu etmeýän bolsa, diňe hökümetiň ýolbaşyna agdyna garaýan bolsa, onu oraya gatnaşyk gerekkä biz täzeden gatnaşyk bolmaly. Stop diýmeli, täzeden şertler goýmaly. Şu şertler boýunça biz gatnaşak. Bizim halkymyz Türkiýede azat gelmeli. Eger misal üçin demokratik opozisiýa ýolbaşyna gelse, Türkiýede protestler bolsun. Türkiýanyň haky ýok onu gysmany. Bolsun. Olar protestler näme aýdýar? Protestler kimçilikdir aýdýar. Bir ýarynda kimçilikler aýdyp dursa, sen onu düzeltip dursan, bak olar pul bermeli. Sağ bolsun aýtmaly, olar gorlamaly. Şoň üçin protestlerden kim okýar? Protestlerden diktatorlar okýar. Kimçilikler aýdanlar bular sistematyny üýtgetmese, ýa-ni işläp duran sistemany üýtgetmese, kimçilikler düzeltip bolamaz. Şoň üçin agylary ýapýar protestler. Gorkýar. Ya başarmıyor. Şoň üçin biz her wagt halkyň hyzmatynda devlet topory, demokratik opozisiýa topory halkyň hyzmatynda häzir soňun padwali dem etmedik, etmersem din halk ösürür. Halk bilen bolar. Türkmenistan ösür. Özümiz gonursyňyz. Amerikada başga ýerde Türkmen görünü gujaklar da kömek eder. Biz köpdäle bizim gatylikde bir 6 milyon halkymyz var. Murat ağa şeýle ýene propaganda ýaýlarlar. Yani Amerikanlar gelse Libiýa, Irak, Siriýa ýaly bolar diýip. Amerikanlar gelen o. Eýlem Libiýa, Siriýa bolan o. Amerikanlar gelen o. DVT gelýär. Aktivistler gelýär. Amerikanlar gelen o. Näme üçin Siriýa bolsun? Eger Amerikanlar gelmese. Amerikanlar häzirmi Türkmenistan'da? Häzir mutlaka pasol. Han Siriýa mi? Erti bir çalışsak, yine şu pasol oturur. Ya näme ýükkä? Hiç da mümkin. Ya Amerikanlar gelermi? Ya Fallatlar gelermi? Elbetde ýok. Hiç da mümkin. Näme üçin Siriýa bolsun?
Siriýa näçe boldy? Bir tarapdan Putin bunu gallap, direkt diktatory yara berip, zat edip, öz çywykatyny uradyp, bir topar halky ýakdy. Döwletlerde bolýar, bir halkyň bir bölegi, Russiýa halkyň bir bölegi, Russiýa hökman uruş etmeliler. Onu parlamentde çözmeli. Şu böyle halktan alara goýan parlamentde şu böyle halktan goýan, şu ýerde şular gyrylşýa, söwüşýa, çözüp alınýar şöyle. Her kim aýtjagyny aýtmaly şöyle. Şol mümkinçilik görmeli. Boldy. Bütün dünyada şeyde näçe Türkmenistan'da bolmasyn. Amerikanlar gelse ne beýle Amerikanlar gelen o düýüne. Boýlamadan ok geljekdi, gelmeýär. Häzir Amerikanlar şu geljegi ýam geldi içinde 30 ýyldan otuýar. Onun beteri gelmeýär. Murada ine söyledin häzir Merkezi Asyada Russiýa bilen Xitayň arasyndaky bir balans saklanýar. Russiýa goşasa, onun bize bir Merkezi Asyanyň ýurtlary konfederasiýa hökmünde balanlaşyk, harby balanlaşyklar, ykdysady balanlaşyklar gatnaşyk. Xitayň garşysynda durup bilersmi? Balans saklap bilersmi? Özümüz 5 döwlet gaty goşak 100 döwletde Xitay bilen deňeşdirende. Biz şoň garşysynda balans hökmünde durup bilersmi? Men durup biler täňäçip. Eýem şol gurulacak birleşikler Tatarstan, Başkarstan girecek diýip boýnallarda ýolbaşçylary. Olar Russiýadan gitjek. Olar bir birleşik bolýar, bir normal birleşik. Dostoyno şöyle bolýar. Eğer Başkarstan, Tatarstan ise onu Russiýa, Yakutiya, Buryatiya o taraplarına giderse o ýerde Gazaklar, Türk millet, ýa-ni şol ýaly milletler, Gırgızlar ýaşaýar. Olar hökman suratda birleşik bolýar. Onu biz takminan 140-150 milyon halk bolýar. Onu Xitaylar gelmeýär. Xitaylar durup bolýar. Russiýa gaty uly hukuklar var häzir Türkmenistanda. Bu tarapdan Xitay eýýän bir topar ýerleri 50 ýyllyk aldy. Eýýän Xitaylar geldi. Maşgal edildi. Indi bunu ötküdip otur. Eýýän şöyle men videolar görýär. Ýolbaşçy Xitaylar ortalyk hata eden o jurnalistlerden hukuk goýýar. Eýýän ekspansiýa gitdi. Xitaylar hemme esasy ýa-ni güýçleri harby güýçlerini şöyle üşüdüler. Bir zat bolan şöyle. Russiýa şunu alad etmeli. Sibiri, Yakutiýany alsa, o ýerde adam az ýaşaýar. O ýerde baýlyklar köp. Xitaýyň bütün ömrü şöyle göz gyzypdyr. Russiýa şunu alad etmeli. Ol Russiýa Merkezi Asyada siýasatny ýöretjek bolýar. Indi olar ýaly Russiýa galmady. Ukrainada gyryldy ýa esas güýçleri. Şoň üçin biz diňe 5 döwlet bolubam garşy durup bileriz Xitaýa. Xitay goşunyň gelen ok. Xitay pulu bilen gelýär. Biz 5 bolup döwlet birinji bilen logistikany bolmaly. Biz öz tegi baýlyklarymyzy, öz ýa-ni bizdäki baýlyklar näme daşyna çykyp bolan ýaly biz Iranyň üstünden aşak zalywa düşmeli. Zalywa düşüp bilsek, o ýerde bütün dünya yaratıp bilýär baýlyklarny we bazar bakadan sap bilýär. Eger şöyle düşüp bilsek, Russiýada gerekkä biz bu tarapy öwrülip gidýär. Musulman döwletleri. Biz özümüz ösüp gidýär. Bize Russiýa gerekkä. Häzir Gazakstanyň hemme newti Russiýa üstünden geçýär, Russiýa kontrolga saklanýar. Şoň üçin olam gyslyk ýagdaýda. Näçe birleşik gerek? Biz bir topar yerlere logistikany gurup azat ýagdaýda söwda etmeli. Gaty wajyp zat. Onu Türkmenistanyň ýeköz oňulmaýar, Gazakstanyň ýeköz oňulmaýar. Şoň üçin bu birleşik öňlenmeýär gyzyk gelip otyr. Şu birleşik dönem soň bütün dünýäniň goramak arhitekturasy, hukukçylyk arhitekturasy üýtgär. Ona Merkezi Asya görkezler bütün dünýä nähili hukukçylygy saklap bolýar. Xitay şoň üçin çöp bilmez. Nur Muhammedowiçden sonra Türkmenistanda şeriatyň kanunlaryny ýöretsek nähili bolar diýip pikir edýäňiz? Türkmenistanyň saýlanan parlamenti onu çözer. Men onu hiç zat diýiljekler. Sebäbi Türkmenistanyň halk çözmeli. Halk saýlawga gatnaşmaly. Kim gatnaşjak bolsa, kim özüni ada etjek bolsa, ýene dalaşgan bolmaly, utmaly,
Yine sen şeriat koyacak mı? Dağlaşkan bu. Eğer senin halk kal bolsa, gir parlamenta boy şotoru ut geçir Türkmenistan şu tarafa. Yöne eğer de seni 5% halk olmasa, kalanı onu istemese, onda ne onu oraya? Düşünün mü? Şoň üçin onu men çözüp bilemok, aýdyp bilemok. Biz görürüz, intek biz niýede bolýar? Biz ýolda ölersmi, öldürürlermi? Ýa bar bir ýere saýlanyp bilersmi, bilmezmi? Onu din Allah bilir. Şoň üçin häzirlikçe men pikirimçe biz adatlyga çykmaly. Adatlyga çykaran soň halka mümkinçilik bermeli. Hemme informasiýany açmaly, pikir edip başlamaly hal. Bir wada kyn bol, ýöne ýuwaş-ýuwaşdan halka düşünjeler berip biz yani bilimler üstünmeli. Onu biz yanlışmak. Biz halk bolup çöğüt alıp öğrenmeli. Halk bolacak bolsak, devlet bolacak bolsak, bolmasa yitik gider. Häzir hemme devletler şu olurda var ya. Sağ olun Murad ağa. Başka soru yok. Bilen gutarayalım Murad ağa. Hocam? Köp sağ olun Murad ağa. Eden işleriniz için benim cevaplarınızı sağ olun. İzleyiciler başka soru yok. Men bir aýtjaklarym bar, ruhat bersem. Hormatly vatandaşlar, ine devlete topory ve demokratik opozisiya platformasy biz 9 aýdan beri azajyk içinde ve halk bilen işler durdukda halkara kömeklik almak için köp işledik de yetdik çok netijemizi kazandık. Indi biz hemmemiz aktivistler Türkmenistan'ın içinde daşında hemmemiz Türkmenistan'a şu hemme güýçlerimiz oýýar ve biz gysga wagtda indiki netijemize yeter. Rejime aýmak kynap derler. Biz gurmaçykly näme işläp bilýärmizi biz size görkezip, biz goýulan, biz güýç hereketleri Türkmenistan'ın içine girer. Diktatorlar ya gaçak ya da tutup ediler. Şoň üçin ikisam döwünüp vatan düşmanları, Russiýa agentleri Berdimuhamedowlar öz cezasyny çekmeli. Türkmen halky azatlyga çykmaly. Türkmen halky hiç kime degişli bolmaly ve bagly bolmaly. Ne Amerikan, ne Ýewropa, ne Russiýa, ne Hytaý, ne Erdogan, ne İran hiç kim. Türkmenistanlar her wagt azatlykda ýaşaýarlar. Azat ýolumuzy biz saklar. Onda biz eňerde biz biriniň aşagyny giýjek bolsak, näçip azatlyk kazanmaly? Onu diýmek, kim şunu aýdýan bolsa, bizim edýän işlerimizde düşünen ok ya da halky başga tarapy ýurjak bolýar. Şoň üçin biz hemmetini dinläp, halkymyza, watanymyza, döwletimize amatly bolsa eder, amatly bolmasa bağışlan, öz ýolumuzdan ýören bizim öz azatlyk ýolumyzy bar edip durýar. Biz dine bir döwlete bağlı bolmaz ýaly, ykdysat tarapdan logistikaly gurup Türkmenistan hemme tarapa mümkinçilikleri döwler özüne. Şu mümkinçilik ýapylsa bu tarapa gider. Bu ýapylsa bu tarapa gider. Biz hiç kime bağlı bolmaz. Ykdysadyetde we siýasatda. Biz ýaly dastoýny öz halkyny syýdýan döwletler bilen şertnamalar bulaşyp bir-birimizi goýarlar. Ýöne şertnamalar baglaşanmyzda häzirki ýerler ılgap her ýygnakda Berdimuhamedowlar diýgirýär. Terroristler bar. Biz terrorist boýunça ýa şertnama baglaşaly. Bizde bir zat bolsa ılgap gelip ölürüm Türkmen halky diýip şertnama baglaşmak. Türkmenistanda 30 ýyldan beri bir gerek terroristik diýilen bir zat boldy, başga bolmady. Terrorist ýok Türkmenistanda. Bizim halkymyz gaty paýkatly, gaty agryly, gaty sada halk. Terrorist däl. Bular bolsa bolmadyk zady, ýa bütün dünýä terroristler ine basıp alýar Türkmenistany. Orsiýetden ýa özüni gollamak üçin, öz kreslasyny saklamak üçin şertnamalar baglaşyp Türkmen halkyny geljekde gyrýar, şertnamalar baglaşyp. Bu nikadan dine öz bähritden bolýar, öz dogranlyşynyň bähritden, halkyň bähritden hiç wagt gormak. Eger goran bolsa, biz bugünler Türkiýede işlemerdik, Amerikada işlemerdik, Russiýada işlemerdik. Her Türkmenistanda oturdu. Men Fransada bolmadım. Ine şolar dine öz bähritden goranyň üçin Türkmen halka üns bermediği üçin biz şunu verdik. Bize bu ýaly ýoluşlarlar, bize halk üçin ölmeni taýýar ve halk üçin hyzmat edýän ýoluşlarlar. Kim bolsa şo bolsun. Ýöne kim bolsa şo bolsun diýip bol
bizim döwletimiz ter diktatura geçirjek adam bolmasyn. Halk üçin jany berjek adam bolsun. Şoň üçin täze boljak özgörçlükler taýýar bolup, biz öňüm aýtyp gelýär sentýabrdan bäri artçyklaryşlyk sebäbi şol äpişke mümkinçilikler emele gelip başlady. Putinin güýçleri getirip başlady. Merkezi Aziýada ykdysadyýat üýtkap başlady, siýasat üýtkap başlady. Bizde bir tupak mümkinçilikler açylyp başlady. Indi wagty geldi. Biz adatlarymyzy almalyk. Egerde biz 6 aýda, 9 aýda adatlarymyzy almasak, biz ýene 30 ýyllyk diktatura gidiýär. Şoň üçin pikir edin. Häzir şu territoriýada biz ýaşaýar. Başga adam ýok. Eger biz ýaşaýan bolsak, biz çözmeli şonu. Bizim gelecek oğullarımız, çağlarımız çözmezler. O gelecekte bizden beter bağlı olurlar. Şu diktatörle bağlıdırlar. Häzir diktatura goşak vakti. Bunu saklap durun. 30 yıldan beri Putin'in goşak vakti. Edilmem. Şoň üçin oýlanyň, kim göreşesi gelse, kanun esasında devlete toplanma yerin gollan bizi, biz sizin bilen işler, ölçüler eder. Dine adatlığı çıkanla değil, adatlığı çıkandan toğun biz sizin bilen Türkmenistan varlar. Koşun bizi. Adab olun devlete. Sağ olun. Hoş, sağ olun vatandaşlar. Sağ olun Murat ağa.